Esenlikler ildeşler. Arslan Bey hoş geldiniz. Ildeşler e, ýadyňyzda bolsa bizler köp Arslan Bey bilen e, gepleşikler geçirdik. E, halkyň arasyndaky ýalňyş düşünjelerde. Bugün hem ine şunu izin devam edelim. Bu gepleşigimiz 6. 6. bölegi bolacak. E, görüşümüz ýaly bu ýalňyş düşünjeler yani halkyň arasyndaky ýalňyş düşünjeler gutarmayacak. Izli izine gelip duran da yani köp diyecek bolýan aramızda e, halkyň arasyndaky ýalňyş düşünjeler. Bugünkü e, ýalňyş düşünjemiz e, palança tanışım bar diýen ýalňyş düşünje. Bu näme demek? E, ýalňyş düşünje, nähili ýalňyş düşünje? Arslan Bey size söz veriyorum. Hä, ýagşymysylar ildeşler, ýurtdaşlar. O, sag boluň Umida hanym çagyranyňyz üçin gepleşige. O, aslynda e, ýalňyş düşünjemiz bizleriň köp hem-de bizlere bu ýalňyş düşünjeleri birleri taýýarlap beredi-de, muny iskusstwennı düzediler-de, şony aýtjak bolaman. Indi şolaryň ýenem bir e, birisi Ýaňky aýdanyňyzda palança tanyşym bar. Bu näme diýmek bolady? Seredip otursak, sistema şunaka kurulan-da, bir-birine bir hili bir ýalakalyk edip, gün görüşlik, gün görmeli teken terzde bir düzülen sistema-da. Bizlerem şu sistemanyň içinde jemgyýet bolup ýaşap bar oturpmyz. Soňky 30 ýylda has-da bu güýçlendi şu sözler. Esasanam ene şu pasport tazalap gelmeli döwürleri başlady ya, ene şu döwür has-da möwjürdi-de şu sözler. Kime garasaň tanyşym bar, palança tanyşym bar. Nime şey etjeksen? Gidip pasportumy oňartyr gelemen. Palança tanyşym bar, pasportumy oňartyr gelemen. Bu aýal gyzlarymyz hem şo gep aýdyp oturan, erkekler hem aýdyp oturan. Men heýran galamanda bu ýaňky palança tanyşym bar diýende e, bärde bir hili bilýäňizmi näme geledi? Bir Burada bize koş da şu sözümüzün arasında Onda e, anlaşılan şu son döwürlerde köpeldi. Bu falanca tanışım bar diýenler dogry mı ene şu? Son 30 ýyllarda köpelip başlady. Öňler men falanca tanışım bar, pislenje tanışım bar diýip eşitmişdim yani. Ene atamyň şu wagtlar, zene kiçgine wagtlary şu döwürlerde muňa gidip tanışım bar diýip bu işini oňartyryp muňa gidip bir tanışım bar diýip ýene bir zatny oňar näme diýenini eşitmişdim. Ine soňky 30 ýylda Ine şu köpelip, halk göç edip başlady, soň köpelip başlady bu. Mhm. Owa, ine şu has-da 2007-lerden soň has-da köpelip başlady. Gitdikçe köpelmeye başlady-da şu şu sözler. Indi syn eden ýerlerimden gürrüň beresim geledi-de. Näme? Indi şu palança tanyşym bar demegiň özi bir hili bir neme geledi-de, ýalakalygyň bir formasynda e, alyp barylyp oturan işler, nemeler, düşünjeler-de bu hem. E, serediň, indi şu ýerde bir erkek adam aýdan wagty, elbetde aýal kişi hem gelişmedi-de, erkek adam aýdan wagty ýaňky men tanyşym bar diýen wagty şu erkek özüne bir hili ynamy ýok, bir özüne güwenip bilmeýänmi, özüniň elinden iş gelmeýdir, on erkekler aýdan ýaly bolady şu gepi-de. Seredip dursaň neme pikirliräk geledi, bir ýakymsyz geledi. Bir erkek adama hiç bir şahsyýete bir gelişmejek bir sözler-de şu. Palança tanyşym bar, ýaňky ýalakalyk edip izindenem oňa-da. Şu taýlarynda giň galdyradan ýerler neme bolardy? Bu ýaňky tanyşyňa, meselem diýelim, sen bärde köpüsi Türkiýede meni ildeşlerimiz işlidi, zat ededi, pul gazanadylar. Giderlerdenem ýaňky tanyşyna 700 dollara, 500 dollara, kimisi 1000 dollara, kimisi ýenem bir zada pul berip pasportyny oňartyr geledi. Indi seredip duraman bu nähili seniň tanyşyň bolady? Bu seniň tanyşyňmy ýa ýogsa seniň jelladyňmy näme bu seni soýup oturan-a bu. Sen çagalaryňa iýdirmen, içirmen getirip oňa puluňy eltip beresen, yzyndanam bolsa muňa kuwanasaň bu meniň tanyşym diýip. Şu taýlaryna bir düşünip bir görüň ildeşler bir özüňize oturybam. Dogry gelmedi bu. Tanyşlar kim? Aslynda bu tanyşlar kim? Yani kimler bu tanyşlar? Nirden Tan hmm. Tanyşlar hem pulun tanyşy. Ee, köp indi o öňden gelip otan tanyşlar hem bardyr, garyndaşy hem bardyr da. Indi şu tanyşyňa daýanyp mı yaşamak bu zorunda kaldyk mı bizler bir bu, bu ezikliğin bir alamaty da o düşünüp bilseler hiç bir gelişmidir ön hareketler bu asıl. Indi şu wagty käbirlerinde bilesizmi? Seredip oturýan e, neme de tanışından şu tanışlarından can gelen wagty e, dur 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 ses etme falançy tanyşdan telefon geldi zat diýip şu telefonlaryna jogap berip o narraga gidip ellerini bilenem bir zatlar elini göterip bir zatlar düşündirediler. Indi kaýsy kaýsy nimelere fantastiski ýerlere girip ýaňky tanyşynyň öňünde özüni bu dereje aşaglydy. Men şoňa düşündim mende. Ine şu bir e, zat ededen ýerleri erkek adamlara ýani şahsyýete bir gelişmejek hereketlerdi. Emma ýurt daşyndaky ösen ýurtlara serede siz deňeşdiresiz de hiç kaýsy munuň munuň ýaly iş özüni alyp barmydylar eziklikde, aşalykda. Şöylelerini deňeşdiresim geledi-de. Ondan soňam ýaňky şu tanyşyndan jaň gelen wagty özüni bir hili ýitirip neme dediler-de. Şu aýalyndan jaň gelse şonuň ýaly hereketler etmediler. Sen eden bolsaňyz. Eý hatyndyr da bu dedi koýady. O seniň ýassykdaşyň bolup durup şoňa etmedik hormatyňy gelip bir tanyşyňa hormat goýasan-da. Düşünip bilseler ildeşlerimiz. Aslynda alty astaryna garan wagtyň e, bunun e, iň pesinde neler ýatypdygyny şunu düşünip görmeli. E, nime üçin bizler tanyşa pul berip, yani halk, yani köpçülik de bir zat işini bitirjek bolsa, mesela yine sadiklarda yani sadya, geçen sadya berjek bolsan, e, tanış üstü bilen. Hemme zat tanış üstü bilen. Şkola zat yazdıracak bolsaň tanış, sadya yazdıracak bolsaň tanış, balisa gitseň tanış. Hemme ýerde Türkmenistanyň da ne örümjekde hemme ýerine saryp alan tanışlar. Hmm. Yo, yo, dikkat. Ýagşy ýada saldyňyz. Yani sadece imza edişi olsa men falança sadece imza edişini tanımam u edem bu edem. Bu tanışlaram dedi ki bir menlik hizmat bolsa dedi gelever dedi. Indi seredin. Böyle yankı hizmatı senlik hizmat del deli deldanı o pul olsa geldi yani manada ayda ayşadılar da menlik hizmat olsa geldi. Dürkan senin şu tanışın bolduğu mu indi şu sen ona pul verip onu kazantıracaksan ona tanış nemeye gerek? Bu tanış diýeniň bir agyr günüňde kömek ededir on. Yani çynaki e, adamlara bir aýtsaň dogry gelişedi on zatlar da tanışım bar diýip o şo, şo derece arkaýyn bolup e, aýdyşyň sözüniň e, ulanyşyndan e, zat etseň arkaýynlygynda hakyky tanışyň bolsa sen agyr günüňde kömek ededen bolsa en oňa tanışym deseň bolady. Bular pul üçin ediledi. Şo tanışlar. Indi e, soňam gaýşniklarda bar da köpünç şolarda göremem. Kim gaýşnik kim özi? Özümüz ýaly adamdyr tolka e, deňeşdiresim gelip ýeri adamlaryň düşünjesinde şuna pikir bardy. Gaýşnik büyük adam, döwlet adamy tek gö göz öňüne geledi. Yok, olar döwlet adamy däl, e, ildeşler. Olar e, düzgünü bir gorayan e, gaýşnik de indi şoňa hem gidip e, yalak sırany onun önünde yazılıp yatıp bir iş buyursa ya bir telefon etseler falanca yere gel ya alı git ya şunu edip ber deseler de o hem işini yiyip yanaştırıp şonun izinde yuğradı da. O, hiç gelişmidir on zat bir cemiyete bu. Munyalı cemiyetler ösmedi diyecek olamanda. Aslında bunun pesinde oğulluk anlatalım. Oğulluk var. Sen e, mesela birine ya şurada sadece bize sadece etmekte balisalara gidip geçtik. Tanışım vardı. Bir işe girecek bolsaň tanış bilen girediler. Yani tanış, tanış üstü bilen. Aslında bu e, artık e, kadr satmak boladı. Yani senin birinin yerini, kadro yerini e, işten çıkaradılar bahane edip. Doğru mu? Hmm. İşten bahane edip çıkaradılar birinden sonra başkasını işe aladılar. Ine şulam ine şu zat palança tanşym bara girerdi şulam. Hawa. Ýa biriniň ýerini satarlar, iş ýerini. Hawa, garaň. Seredip otursaň özüň ýaly adam-da şolaram. Şoňa hem ýalakalyk edip, zat edip, bir ýalakalygyň formasyny bir ösdüriş şoňa hem degişli bu. Meniň tanyşym bar zat demegi-de. Asly şu ýalakalygy ösdürmek üçin bir nemesi bu hem bir priýomy diýip aýdasym geledi-de. Indi şu neme nähili diýsem size şu şu ýigitlere-de şoň ýaly ýalakalyk eden adamlara aýdasym geledi belli bir wagt geçenden soň özleriňizler utanaslar-da ildeşler. Şul adama hem men ýalakalyk edipdirin ýa şu bir iş bir zwanok etse dagy işimi goýup şonuň işini edipdirin diýip belli wagt geçensoň öz-özüňize bir gaharyňyz geledi ýigitler. Gelişmedi. Şu düşünjeleri serediň, ataňyzmy, daýyňyzmy, emekiňizmi şu düşünjeleri size aýtmadylarmy? Birine ýalakalyk etme, pathalymçylyk etme diýip. Bar diýe şonuň ýaly ýigitler. U ýigitleri hem kurban etdiler-de nemede, şu narkomançylyk döwründe. Hemme şonuň ýaly düşünjäni öň düşünjäniň öň çekijilikli ýigitlerimiz şu arada ýakyldy, ýok edildi-de, ýandy şo ýigitler. Eger şo ýigitler narkoman bolmadyk bolsa, şolar ortadan aýrylmadyk bolsa-da, şu ýalakalyga hiç haçan biziň jemgyýet bu dereje aşaglamazdy-da. Gynantyradan ýerleri şo. Narkomanlygam hamala özünden özi bolup giden ýaly ýok bu hem bir iskusstwennyi döredilen biziň öňümizde ullakan problemanyň başyny başlamak üçin şu günki güne düşmegimiz üçin narkomanlygy ýaýratdylar geroin satyp. Aslynda karara otursaň bu köpden bäri biçilen biçilen ýa türkmen halkyny şu derejä getirmek üçin hazir hazirki derejä getirmek üçin köpden bäri ýagny bir asyrdan köpräk bolan biçili biçilip ine şu derejä geldik hazir ine şu narkotik dediňiz aýdan isek ýa mert edermen ýigitlerimiz şu narkotikden ezilip ezilip ölüp gitdiler ýok bolup. Yani simyası bilen sadece ýigitler emes gelin gyzlar hem neçe bir gelin gyzlar hem narkotikden ölüp gitdi. Maşgalalar buzuldy, çagalar ýetim kaldy şu narkotikden. Yani narkotikden söz açsak. Bu gaty bir agyr bir tema narkotikiň temasy. Çünki e, bir e, näme tragediýa getirdiler de Türkmenistan üçin şu narkotikler. E, soňky ýamazy narkotiki ýygnaýan bolup e, aýdyp geçen ýene Gahryman Serdarymyz, ýene kimimiz e, narkotiki e, ýygnady da. Ýöne aslynda altdan altdan pesden bundan hem beteri bolup oturan. Ine tramadol dedi, neme o tramadol dedi, soňam baralgin dedi. Ýene bilmem bir nemeler çykardy. Narkotik derman. Psihotropik, o psihotrop maddalar. Ene ýaşlar goşa çynar diýen bir suw içermişler napitka. Ene şuňa, ene şu narkotiçeskiý deýstwiýasy barmyş şunuň. Elbetde bar bar. Indi serediň Umyda hanym, men diýjek bolup oturanym, indi şol ýalakalyk eden adamlary-da, meselem, şo palança ýalakalygam diýmeýelim has göwnüňize almaň-da ildeşler. Aslynda toka ýalakalyk. Bular alsyn, göwnüňize alma dep aýtmaň, onki dek söz kullanma, alsynlar. Bus alsynlar. Çünki dogrular aýdylady bu ýerde. Ýaşanymyz, ýagny durmuşda bolup duran zatlar, bolup geçen zatlar aýdylady. Bus alsynlar. Agyr bol agyr bolady alsynlar. Bir tarapdan dogry hem. Indi elbetde häzir bu günlükde gahary gelen ýaly bolady. Soň ertesi güni sag bolsun aýdady. Dogry aýdypsylar zat diýip açjak adamlar ony elbetde bolady. Oň ýaly mert adamlarymyz hem bar. Ony açjak, boýnuna aljaklar hem. Indi men diýjek bolup oturan ýerim, asyl birinji siziň ýaňky narkoman diýen ýeriňizde koşasym gelen ýeri boldy. Narkomanlyga bu ýaňky hani kim bu ikinji prezident gelen wagty oňa narkomanlyga ihtiýajy kalmady. O, o de uje ezildi. U ezik taýar durandy oňa ýaňky halk. Şonuň üçin u geraýyny ulanmak ihtiýaç galmaýany üçin aýyrdylar ony. Pes derejelerinde ýürden bolsalar ýürdendirler oňa utaýardy jemgyýet ezik už ýaňky öňi çekijilikli ýigitler bolmaýansoň şu düşünjeleri ýaýratjak ýigitler ýokmy už taýar bolansoň oňa ihtiýaç galmady-da. Gepiň gysgasy şu. Indi şol tanyşym bar diýen adamlaryňyza bir özüňiz oturyp pikirlenip gördüňizmi ildeşler? Haýsy size bir dogry ýol görkezdi ýa bir hakyky bir maslahat berdi durmuşyň hakyky maslahatyny berdiler ýa bir ýurduň içinde bolup duran ine şunuň ýaly şunuň ýaly politikany şular şular syýasat edip ulanyp oturan biziň garşymyza ulanyp oturan diýip şonuň ýaly gürrüňler etdimi tanyşlaryňyzlar? Ýok eden ýok elbetde. Ýa-da mugt işiňizi edip berdimi? Hawa, hä, berekella. Mugt işiňizi edip berdimi? Ýok, hemmesi hem siziň puluňyz, hä? Ýene-de bir gezek. Hawa, biz siziň üstüňizden biznes ýasady. Siz hem şoňa baryp, meniň tanyşym bar diýip guwanyp aýdasylar-da, ine şuňa janym ýanady. O sizi aslynda sagyp oturan, iýip oturan, gelejegiňizi ýok edip oturan, o özüňiz iýmän, içmän, ogly gyzyňyza ýedirmän ýa bir kesel bolasylarda şu Türkiýede meselem ildeşlerimiz şu liçeniýalaryňyzy almaly wagtynda almyslar, wapşe hiç almyslaram-da. Özi aýakda geçip gidedi zatda ýa bir 50 gram arak içip geçiri gidemen diýip olanlaryň arasynda köp şunakada. Şo şonuň ýaly ýaşap ýörübem ýenem gidip puluňyzy toplap tokgaja eltip beresilerde şo tanyşyňyza. Tanyş boldugymy şo? Ýok, bu sizi sagyp oturan o tanyşyňyz. Hä size belli bir ýerde bir kömegi degendir tolka u hem bir düşük düşük bir zatlardadyr kömegi. A başgasynyň tanyşy gelip sizi şoň ýaly eden ýokmy agyr güne düşürimmi? Düşündirip bildimmi şöyle karam? Siziň tanyşyňyz size azar bermedi, toga başgasynyň tanyşy gelip size azar beredi. Bu sistema kurukly duran sistema da. Tamam. Şunu düşündirecek oldum şöyle. Yine Bu bize hazır, bir e, Hı hı. hadi hadi. Devam edin. Hawa. Soň ýaňky Tanyşyňyz kömek etmedi aslynda size. Biziň ene şu günki gulçulyk edip durmaýymyzyň dowamyny getirmek üçin şu adamlar iş alyp baryp oturan. Elbetde bu adamlaram ýaňky tanyş tanyş tanyşly adamlaram da tanyşy diýeyim-de has takygy tanyşy adamlaram siz şu wezipeye gelinçeňiz özüňiz Köp ýalakalyk edendiriňiz ýene bir zat edip şu işlere geldiňizler. Sizem oturyp oturyp pikirlenip görüň çuňňurrak. Sizem ýaňky işiňizdenmi wezipeňizdenmi aýrylanyňyzdan soň size şu ýaňky ýalakalyk eden adamlaryňyz birisi bir gezek baryp gördümi? Ýa görmegi aňyrrak dursun size jaňam eden däldirler. Bu taýda näme geledi ortaya? Bir birini aldalamak. Bu uzyn ýyllar boýy toplanan opytlar, tejribeler boldugy üçin, ýaňky imperiýa hem bizere, orus imperiýasy şu sistemalarda bilerek taýynlap goýardylar-da öňüni. Bu belli bir derejede ösen ýaly, ýagşy ýaşaýan ýaly bolady, soň o hem yzyna gaýdyp geledi, öňküsinden hem beter bolady. Tazasy ýetişedi. Şuny edip çalyşyp, bizi jemgyýeti, biziň jemgyýeti öz-özümize iýdirip gelip oturan we öz-özüne ýalaka döredip, ýagny şahsyýet bolmaýyň öňüni alyp gelip oturdylar-da şu şu oýunlar bilen. Tanyşym bar diýip, ýenem bir zat, ýenem bir zat, bu hemmesi ýalakalyga giredi. Aslynda Gelişmedi. Falança tanyşym bar demek hazirki posledniý döwürlerde ýaman köpeldi. Köp köpem ine şu pasport problemasynda köpeldi. E, sadece ýurtuň içinde emes, ýurtuň deşinde ine Türkiýede şu konsul işgärleriniň e, aýaklary bar. 40 aýak ýaly aýaklary bar. Ana şular e, tanyşynyň tanyşy, tanyşynyň tanyşy üsti bilen adamlara e, pul alyp, конечно, pulun zaty bilen ana soň pasport oňartdyryp, ýurtuň içinde hem tagşy ine birden e, kystanyp giderler, pul toplap zat edip, e, tez baryp tez alyp gelemen dep, şu tanyşynyň tanyşy üsti bilen ine şuny edip, lükçe işläp giden puluny berip tanyşlaryň üsti bilen pasport alyp ýörýärler. Yani berde mine şu konsulda hem şu e, pasport uzaltmakda zatda ýaman köp e, näme e, şu şu döwürleri hazır az bir indi bilmen. Üçin men köpden bäri e, Nämedem ýok-da. Hazirki uzatmagam ýokmy diýmän-de şu konsulda. Uzatmak problemasy hem ýöne şu döwürde şu konsulyň öňe adamlar dolup duran wagtlary ine şu oçura durmajak bolup zat ýani çünki spesialno ine şu oçurlar döredediler spesialno şuny basa basa döredediler ine şuny tanyşlarynyň üsti bilen pul gazanmak üçin pul berip pasportyny oňartyrmak üçin spesialno döredilen zatlar da ýaňky siziň aýdyşyňyz ýaly Türkmenistandan hem także bir başlygyň ýanyna girmek üçin konsul migrasiýanyň başlygynyň ýanyna girmek üçin hem ýani spisik barmyş müňe ýakyn adam bardy ine ýakynda gelen ildeşimiz aýdyp aýdyp berdi ýa müň müňe ýakyn adam bar dedi ine şular mesele girmek üçin tanşyň tanşyna pul beredi tanyş üsti bilen giredi başlygyň ýanyna oçura durmajak bolup ine spesialno edilen zatlar da şu Hawa, bizdeki bizdeki hemme problemalar spesialno düzükli duran o ýyllar boýy işlenilip gelen tejribeler bularda. Indi şu ýerde men şu ildeşlerimize ýüzlenesim gelýärdi. Hem aýalyna, hem erkegine, zenana, hemmesine-de ýigitler. Serediň, siz şeýle ýalakalyk durmuşda ýaşamagy özüňizmi seçdiňiz? Ýok, özüňiz seçeňiz ýok. Size ýaşadyp oturtdylar şuny, dogrumy? Bolýa, indi siz şo tanyşlarymyza hormat goýýas biz diýenem bolýaňyz, dogrumy? Hawa. Aslynda siz oňa öň şoň ýaly hormat goýduňyzmy ýa öň şonuň ýaly bar şo adamlar bilen baryş-geliş etdiňizmi? Ýok. Sadece şolar şo adamlar wezipesine gelen wagty edýäňiz, wezipesinden aýrylan soňam ýok yzydyr. Hem özüňizi aldalaýaňyz, hem olaram özüni aldalap ýörýände bärde. Jemgyýet bir-birini iýip bar oturan. Şony düşündiresim geldi. Şu ine tanyşym diýene bir zat ýadyma düşdi, ýagny ýaşap geçen ýagny fakt bolan zat. Ine şu bir garyndaşymyz Türkmenistandan öý aldy. 4 komnataly öý aldy. Ulam tanyş tanyş üstü bilen tanyşyna pul berdi. Soň tanyşy hem gaçyp ýöredi, moşennik çykdy. Soň bu üstüne ýene bu beren pulunyň üstüne ýene neçenli pullar berip zordan bu tanyş hem ýok bolan bol ýani pul alan tanyşy ýok ýok bolan soň üst, kimleriň ýani neçen bir adamyň üstü bilen zordan pul berip pul berip soň ýaňky 4 e, komta öýüni aldy tekrardan adyna ötürip bildi. Ine şu tanyşynyň üstü bilen ine neçenli pullary gitdi şu öýi alaman deýinçeli. Ine şuň ýaly zatlaram köp bolup duran, köp işde şu Türkmenistanyň içinde tanyşynyň üstü bilen öý aldy, tanyşynyň üstü bilen ýene bir işe girdi, tanyşynyň üstü bilen dokument oňardy. Ine mesela hazır e, şu indi ýene şu ildeşlerimiziň aýdyşy şeýle bir e, öýüňi, ine mesela özüňi öýüňi ada ötürmek üçin ine ildeşimiz aýdyp geçdi geçen e, bulam e, fakt. Hmm. Her ölen adyny ötmek üçin e, bir sürü problema inan sen yani e, zaten adyny ötürmek üçin e, iş ýeri bar e, edara. Şuna barsam dedi girer temez dedi. Yani bir sürü problemalar, dokumentler önüne çıkarıp koydu. Вообще dedi yani toplar ýaly emes onu tez wagtda toplap ýetişip uzatlar dedi. Yani spesialny e, uzaltry proseduran uzaltry oturarlar da. Yani bir sürü toplap şu çaga wagtyndaky dokumentler gerek dedi. Kaýneneňiň, kaýnataňyň, даже propiskada ýok adamlaryň dokumentleri, metrikalary zatlaryny soradylar. Yani şunu şu derejeye getiripler de adamları уже psihически adamları nime dediler. Soň mecbur ýaňky tek tanyşynyň tanyşy falanca tanyşy şu sistemasy gidedi de bärde. Soň emsim dedi koýup gaýtdym dedi. Ben oňartyram ýokdy. Çünki bu невозможно kaýnanam ölüp giden, kaýnatam ölüp giden. Men o dokumentleri nereden tapayım dedi. Yani propiskada var adamlar dedi. Yani şu aýtjagym indi hazır yani şu tanyş tanyşy spesialno dediler. Pul bermek üçin. Şu şuň ýaly kynçylyklar döredediler. Şu adamlary ine tanyşlar köp da ortada ýürýän ýalaka pathalimlar köp. Bu işlejek bu. Dogry aýtdyň Sumda hanym. Serediň. Şol tanyşlaryň özleri şu sistemany ömrüni uzaltyp oturanda. Indi şol tanyşlaram bizi bir hili bir agyr durmuşda ýaşadyp oturanam şolar aslynda syn edip görseler. Dogry dälmi? Dogry. Bizerem oňa näme diýsem size bir özümize rowa görmedik, ýaňky sowmaýa žalka gören pulumyzy şolara eltip bermeli-de. Şo tanyşyň durmuşyny gowy ýaşatmak üçin şoňa her zat edýäs, pul tapýas, şoňa eltip berýäs. Olaryň durmuşyny gowy ýaşatmak üçin, durmuşyny durmuş etmek üçin biz bar ýaly bolamyz bärde. Düşünseler şo tanyşym diýen ýerine ildeşler. Bizler işlimiz gazanamyz şolaryň gelejegi üçin alada edýän edemiz. Hakykatdan hem şonuň ýaly. Aslynda olar bize biziň aladamyzy eden ýaly bolup görünedi. Ýok, biz olaryň aladasyny edip, biz çagalara ýedirmip şolara eltip berip Özümiz horlukda ýaşap. Aslynda türkmen ýurduň içindekiler e, bu zatlara öwrenişe, normallaşdyrylypdylar bu zatlara. Yani nereye kaç kapıya girsen hem e, bolnisa barsan hem illa ki tanış sorurlar. Yani tanışın bolmasa kapıda içeri almayacaktı. Yani bir, bir zat oňarmaly, dokument oňarmaly, e tanış gerek olar. Tanış yok ha. Indi yani, kapıda sistema içine girip giden de bu уже normal Onlaryň artyk adamlaryň jemgyýetiň içinde ýaşap ýörýän bu tanyşlar. Ýani bu kim bu tanyşlar? Men şuňa haýran galaman. Nirden çykdy bu tanyşlar? Izindenem aýda durandyr-la, puluň bolmasa peýdasy ýok diýip. Tanyşy bar adamlaram. Şular şulam ýalňyş düşünje. Şam halkyň jemgyýetiň arasyndaky ýalňyş düşünje ene şu. Puluň bolmasa kapysyny nime edip bolmady. Yani pul bilen açylady kapylar diýdiler. Ene şam da e, ýalňyş düşünjeleriň biri. Aslında bize remine bu wagtda moş dogrudan hem bize içeride wagty bu zatlaryň farkyna baryp bilmedik. Biz belki meniň hem durmuşymda bolandyr. Yani e, ýaz ýadyma düşen ýok da pul berip bir zatlar eden bolnisa, moş peçeler bolnisa alyp baran wagty pul zat edip tanyş bir tapyp zat edip bolandyr durmuşymda. Ýöne o wagtlar şu zatlaryň farkyna barmadyk. E, meniň üçin hem belki normal zatdyr. Hazır ine hazır oturyp gep gep açyp zat edip oturan oturup düşünsen hmm. действительно yani her bir iş e, döwlet edarasy bolsun, başga bir edara bolsun, lüboý bir işinde hökman tanyş tapylmaly, hökman tanyş gerek. Yani tanyşsyz bir adım atyp bolan ýok uş Türkmenistan ýurtuň içinde. Hemme zata tanyş. Yani, e, okul student beçeler bar. E, deşi ýurt daşynda. Ine şulara bank, enesi, enesi atasy bankdan pul bermek üçin hem tanyş gerek. Ya bankdan normal hmm. bir Western banka girip sen e, puluny ber, berip pasportyňy puluny berip sen pul uradyp bilmeýäň studentlere. Oňa hem hökman tanyş gerek. Tanyş bolmasa kapy çalynmady. Yani, что за sistema, что за rejim boldy men düşünip bilemok bu zatlara. Şu bizi gul, gul düşünjeden çykarmazlyk üçin, ýaňky şu ýalňyş düşünjeler bilen şu öz-özüni iýip ýürsünler diýip edilen işler-de serediň. Indi men şu ýerde bir has bir içine girip gürrüňini edesim geledi-de käbir ýerlere. Girip başlaýan wagtym ýadymdan çykydy-de, dogry düşünip şu ýerlerine ildeşler. Indi bu aýtjak bolatan ýerim şoň ýaly häsiýetde özüňizi alyp baryp, ýaňky tanyşym bar diýip ýalakalanyp, öýüňiziň töründen geç ýer berip, ýedirip, içirip, şonuň ýaly ýerlerine çenli girýäňiz-de ildeşler, palança bu, palança bu diýip, palançaga bu, ýene bir zat diýip-de. Indi şonuň ýaly ýerlerine düşen wagtyňyz siz özüňiziň gözüňize ilmez, emma çagalaryňyzyň gözüniň öňünde janly-janly ýalakalygy öwredip oturupsylar-da çagalara. Gaty bir aýyp zat bu ildeşler. Indi şo çagalar şony görüp ulalan çagalar-da ertesi güni olar iki esse ýalaka boljak bolup jana degdi. Hiç haçan bular men ýigit ekenim, men bir zenan maşgala, meniň mertebem bar. Bu zatlaryň hiç haçan ýanyna barmaýar. Şo şo zatlary görüp ulalan çagalar inanyň başgalaryň ýanynda hem çagalar çykyp gürrüň edediler ondur. Öýe palança adam geldi, palança tanyş geldi, ýönem o etdi, bu etdi diýip. Soň ýaňky daş töwerendeki çagalaram bolsa aňyn aňynda galady. Eý tanyşyň bolsa zor enek bar u bu diýip işiňi bitiredi. Soň gitdi bu şu iz zynjyrlap gidip oturan-da. Çagalarymyzy hem bu. ýaňky ýalaka durmuşa taýynlymyz özümiz. Kime gerek onuň ýaly tanyş? Birisine ýalaka bolup, onuň öňünde ýazylyp ýatyp durmuş gurjak bolsak geregi ýoga muň ýaly zatlar. Diýjek bolatanym biliň ki bizi şunuň ýaly durmuşda ýaşatmaýa mejbur edip oturan şu sistema şu režim. Hawa. Aslynda geregi ýok bize. Biz onuň ýaly jemgyýet däl, ýigitler, ildeşler. Men bizler meni şu taýda hazir Umide hanymam Türkiýede menem köp ildeşlerimiz Türkiýede-de biz ýabanjymyz meselem de bir e, Goç idarasyna baramyz ýylda bir gezek ýa bir bank bankda e, kartoçka açdyramyz u bu hasaba gerek bolady bu şu ştaýlara baramyz seniň tanyşyň barmy diýip soramydylar. Seniň e, kimligiňi soradylar wessalam getiriber näme işiň bar näme hyzmat çykaryberediler. Bir neme desende adam adam özüňi bir hakyky bir adam ýaly göresen. A bizde öz ýurdumyzda öz ildeşlerimiz bolup o gelibem näme işiň bar diýip hompa ýaşadylar-da. Bar daşarda dur, eýle et, beýle et diýip. Buň ýaly kemsijillikli durmuş biz hak etmedik-de ildeşler. Goşun dedim şöyle. Ýaňa Karan aýtma men ýan durmuşymda belki bolup geçendir dedim. Aslynda ene haly düýn boldy ene şu başymdan geçdi. Hazır ne aklyma geldi şu zat. Ene aktym kesel boldy. Ben doktora gittiler. E, bir normalny doktor yok. Neçe ýykylyp uje halsyz karnary bolup oturan halsyz kaldy. No doktor e, normalny doktor ýok. Lečeniýe berer tek doktor ýok. Hemme doktorlar ýagşy e, e, spesialistler öýünde lečeniýe berip oturanlar. Hazır öňki karry e, köne doktorlar doktorlar bar. Normalny e, bolnisalarda normal aýlyk bolman üçin, soňra berilen aýlyklarda köp zata tutulyp kalyna oturan üçin öýlerinde lečeniýe berip oturupdyr şu doktorlar hazır. Soň e, ben tez tez habar alyp durupman da öýden nime boldy beçe nime boldy zat bat diýip. Soň oglum aýtdy bir tanyş doktor bar dedi. Tanyş doktor e, şu bitte tanyş doktoryň nomerini berdi dedi. Tanyş doktorynyň nomerini berdi bize şuňa gitjekmiz lazym. Aýtdym bolnisa mı ýa poliklinikanyň zatysy ýok öýünde dedi. Ne karan? Şu ýerde hazyna şu zatlar aýdyp ýadyma düşdi. Ýani tanyş tanyş doktoryň tanyş doktory barmyş. Yani ine garaň tanyşdy palança ben başda aýtjakdym ya palançanyň palança tanyşy. Ne şu ýerden garaň уже ya tanyşyň bolmasa даже bir lečeniýe alyp bilmesen soňa ine bardylar şu öýünde zat dary görüp öçen zat edip dary ýazyp zat edip berdiler. Soň ine hazır bir e, ýene bir tanyşymyzyň Bizleriň aramyzda bir tanyşymyzyň da şunuň hem aktygy kesel bolanda. Şulam aýdyp oturdy. Men dedi, nähili liçeniýe berje, berdirjegimi bilem ýok. Meniň hem aktym şuny kesel boldy zatda bir gürrüň geçdi de aramyzda soň. E, doktora hazır dedim ne şuny tek dedim. E, öýünde liçeniýede oturan doktorlar barmyş, şulara görkezin bolmasa. Çünki bolnisalardaki doktorlar ýaş pula gutaran doktorlar spesialist ýok. Ýok. Bolmagan köp ýalňyş diagnozlardan beçene öli oturan. Efendim. Siz devam ediňiz gelin. Hawa, bizlerde ne doktory bar, ne zady bar, özleriniň nähili iş alyp baratany, halkyň garşysyna alyp barylatan işleri oturyp pikirlenip görseler, bizler bir-birimizi öz-özümiz iýip baratan bir jemgyýet bolduk-da ildeşler. Bu anekdotlar bardyr-da, meselem, aýdyladylar-a, kazanda palança millet kaýnatan, bu kazanda palança millet kaýnatan, bir kazanda türkmenler kaýnatan diýdiler. Soň ýaňky başga milletleriň kazanynda neme bar diýdi. Sakçylary bar diýdi. Näme üçin türkmeniň kazanynda ýok o deseler, bulara gerekmez, bular çykan wagty bir-birini yza çekedilerdi diýýär. Bize ine şu hakyky anekdotlar aslynda durmuşdan alnyp aýdylady. Anekdot ýaly edilip, toka hakyky bize şuny öz-özümizi yza çekip ýalakalyklar bilen ýaňky bilmem palança tanyşym bar diýip, ine şuň ýaly öz-özümizi yza galdyryp baratan bir jemgyýet bolduk. Şu tanyşlarymyz hem bir wagtky klasdaşymyzdyr, garyndaşymyzdyr, ýene bir zadymyzdyr. Emma seredip otursak şo garyndaşlaryň hiç birisinden bize peýda bolmady. Dogry dälmi? Milsesi bolsun, häkimi bolsun diýelim, ýenem bir zady bolsun, ýenem bir zady her hili tanyş bar-da. Şolaryň birisi aýtdymy, meselem, bize etme şu işi, ýurduň daşyna çykma, maşgalaňdan uzak bolma, maşgalaň bozulady, ýenem bir zat diýip aýdyldymy bize? Ýok, tanyş boldugymy şo indi. Indi şo tanyşlara öýüňiziň törüne geçirip iýdirip-içirmek, şolara şolara şoň ýaly hyzmat etmek dogry gelermi? Ýok. Indi bärde özüňizleri ildeşler aklajagam bolarsylar. E, u döwlet adamy ýa bir nime hormatly adam zat diýjek bolarsylar-da. Ýok, döwlet adamlary hiç haçanda özüne ýalakalyk etdirip ertesi güni ýaňky hormatyny gaçyrmak istemidi. Döwlet adamy, hakyky döwlet adamy şoň ýalydyr. Birinjiden-ä nähili özi bolsa, sizi hem garşynda şoň ýaly görmek isledi. Döwlet hakyky döwlet adamy-da. Bizdäkileriňki goşa dyrnak içinde elbetde döwlet adamy diýdigimiz. Emma olar bir wagtlaýyn, ýagny hem sizi hem bizi aldaly oturanda. Biziň gelejegimizi ýakyp baryp oturan şolar dälmi şu tanyşlarymyz? O biziň çagalarymyzyň o ýagşy durmuşda ýaşamagynyň öňüni alyp oturan şu tanyşlarymyz dälmi? Elbetde şolar. Kime gerek onuň ýaly tanyşlar? Elbetde bärde e, şunuň ýaly zatam barda Umyda hanym serediň. E, zastavit edip bir hili ýaňky wunždet edip e, wymagat edediler käbir ýerlerde dany özlerine hyzmat etdirediler ýa özlerine ýalakalyk edediler ýa ýönem özlerini agent edip goýadylar-da. Elbetde bu ýigitlere, bu adamlara degişli däldir e, muň ýaly nemeler, ýerleri. Emma muny höwes bilen edip oturanlar bar-da ýalakalygy. Tanyşym bar ýenem bir zat diýip. Şu adamlara ýüzlenesim geledi. Wagt geler, siz şu eden ýalakalygyňyz üçin öz-özüňizden utanarsyz. Aýnaya hatda bile seredesiňiz gelmez. O Sapar aga aýnaya serediň edeýin ýerinde şoň ýaly zatlara düşünip görüň ildeşler. Ertesi güni soň utanmaz ýaly aýalyňyzyň öňünde hem, o gyzyňyzyň öňünde hem, başgasynyň öňünde hem ýazylyp uýalyp uýalmazlygyňyz üçin-de hiç bolmasa bir neme-de bärde serediň ildeşler. Çuňňur uzyn-uzyn oturyp pikirlenseňiz sizi eneňiz ataňyz şolara ýalakalyk etmek üçinmi iýdirdi, içirdi? Şo üçinmi ýaratdy sizi eneňiz ataňyz? Şolar üçin, şolara hyzmat etmek üçinmi doguldyňyz siz ildeşler? Siz bärde özüňiziňki meýli diýseňizde, bärde eneňiz ataňyza çenli kemsidesizler, düşünseňizler. Hamala siz ýalakalyga dogulan ýaly, ýalakalyk maňlaýyňyza ýazylan ýaly hereket edesizler. O köpüsi şunaka ýalňyş düşünjeler hem bar. Eý, maňlaýymyza ýazylan diýip, ýok, siziň maňlaýyňyzy başgalar bir ýerlerde oturyp ýazyp oturan şu ertir şuň ýaly ededi, bu muň ýaly ededi diýip, ýagny bu 100 ýyl, 200 ýylky tejribeler bilen, e, imperiýanyň tejribeleri bilen bizleri durmuşlara getirip oturdylar-da. Şoňa aýdyn dedim. Bagyşlarsyňyz ildeşler ýaňy sözüm ýarym galdy da şu ýaňky ildeşimiz şu awtony bir öňden bir tanyş bar eken. Klasdaşym dedim bir zadym dedi doktor da. Şuňa alyp bar dese şu doktoram garamaýar depdi. Ýa pul bermeseň öňki ýaly öňki o aýdan doktoryň däl o artyk pul bermeseň kapysynam açmaýar dep şuň ýaly bir neme ses neme etdiler de habar berdiler. Şu aýtjagym soň şu ýaňky tanyşynyň ýanyna alyp barsalar bir iki sany iğne urany üçin 80 manat ne şu täze pul bilen 80 manat pul alypdy. Ýaňky tanyşy. 6 aýlyk beripdi. Indi garaň ýaňky tanyş diýen ýerinde doktory bolsun, milisesi bolsun, başgasy bolsun, e, kimi bolsa bolsun-da şu tanyşlarynda doktorly meselede neme ýadyma düşdi. Geçen e, zenanlarymyzyň birisi Jennet hanymmy birisi gürrüň berip geçipdir nemede zenanlar kanalynda gepleşiginde. E, biz tarapda diýdim bir obşim şu Halaç taraplardan bir ýerde birisi Är-aýal ikisi hem dogtor eken-ä. Soň bir hassa gelipdir, awariýa bolup. Soň munuň tanyşy zady barmy, kimi bar yzynda diýip sorapdyr. Ýaňky wraç-da. Soň. Hiç kimi ýok deseler, onda serediň biz tanşy gelinçe diýip seretme seretmepdilerem. Ýüzi zady gan tanamaýan tanamandyrlar-da. Soň ertesi güni seretseler ýaňky öz ogullary ekende. Serediň tanyşlyk meseleler o tanyşlyk meseleler nirelere çenli nähili özümize zyýan berdi şony zyýanyň gelişini aýdasym geldi bärde-de. Dogry. Soňam ine şu meniň özümiň gelnimiň gyz doganynyň az 6 aýlyk çagasy reanimasiýada ýatan. Şu reanimasiýada ýatan-da ýanyna gapysyna baradylar, şu daže enesinem girgizenler ýok. Daže şu çaga e, garnaryk bolanda iç keseli. Bilmem Hmm. poçkalar, orlar şamallaýan bir zat bolan bu çaga reanimasiýada ýatan. Gan gerek, zat gerek dep kystap durupmyşlar. Ýöne e, Tanyşy bolsa, kisesine pul urup berse, girip duranlar bardy. Ýa çagasynyň ýanyna. Reanimasiýa. Dälihana, dälihana. Iki günden beri alyp duran habarymyz da şu, şu men e, şu özümiň maşgalamyň içinde bolup duran zatlar ine şular. Tanyş. Az şu temany e, bu yani boşuna kozgamadyk. Çünki hazır yaman köpeldi şu tanışynyň tanışy, palança tanışy, isteýänce tanışy. Ya tanışın bolmasa işe girip bilmesen, tanışın bolmasa bolnisanyň kapysyny açyp bilmesen, tanışın bolmasa yani bir e, mesela bir jenaýat iş bol e, çykdy ortaga da şunda sen Hmm. winavat saňam tanışyň bolmasa sen dogry türmeye gidesen. Ýok. Yani hiç bir, e, bir, bir nämäň bolmasa ýanyndan ötüp gidip oturan bolsaňam sen winavat bolasyn, sen türmeye gidesen. E, hökman tanyş gerek. Hakyky. Indi Şurakanyň tanyşly meselede gepi gep açyp barady. Tanyşlara ýüzlenesim geledi indi. Ýaňky tanyşlar o siz o halkyň o biziň halkymyzy muň ýaly ezip, e, muň ýaly aşagladyp, muň ýaly derejede düşürmeye o, size kim rugsat berdi? Siz biziň halky kimiň öňünde muň ýaly ez oturypsylar? Siz Orus imperiýasyna hyzmat edip biziň halkymyzy düşürip oturypsylar. Ýadyňyzdan çykarmaň, bu günki ezeniňiz ertir özüňize hem gaýdyp geledi. Meň diýjek bolup oturanym, siziň şu günki etmeli işiňizi e, etmeýäňiz ahlakly tarapyndan alyp, ertir siziň hem çagalaryňyza şonuň çagalaryňyza hem şunuň ýaly agyr durmuşa başyna gelen wagty olara hem tanyş gerek bolar. Tanyş tapylmasa soň näme iş etjeksiňiz ýaňky? Tanyşlar tanyşlaryň tanyşy. Sizlere ýüzlenýän. Şu tanyşlar, palança tanyşlaryň arasyna şuny hem koşup geçin. E, bulamaz ýörgünlik bir ýagdaýda Türkmenistan içinde. Ine ýurt daşyna çykyp bolsalar hem wiza dogurlamak üçin e, ýene bilet problemasy bar, wiza problemasy bar. Ine şu lüboý bir şu ýol dışarı çykmak üçin hem ine tanyşlar, tanyş üstü bilen ederler şu zatlary. Tanysam muny, hawa meniň tanyşymyň tanyşy. Ýani arkaýyn bu maşenik, çünki maşenik köp, köpelip gitdi maşenik. Şunuň üçin hem tanyş bolmasa, hök, ýani hökman tanyş bolmaly. Tanyş bolmasa adamlar uje e, inanyp bilenleri ýok. Wiza zat problema. Çünki köpelip gitdi maşenikler. Kimi garasaň pul aladylardan kaçyp giderler ýa bolmasa farşy bu zatlar oňaryp bererler ýok bolup giderler ortadan. Bar bolup duran durmuşda şu zatlar. Çünki men hem özüm hem başyma geldi şu. Hawa, gaň ýaňky. Ýene şuny hem goşayım. E, şu biz oňartyran wagty e, zat boladylar. Referans. Referans boladylar. Çünki biz oňartyranda referans boladylar. Ene kim döwlet iş iş ýerinde işlese, şu e, zatlar şu ýurtdan çykmak üçin, wiza oňartyrmak üçin referans bolmaly. Ana şuňa hem tanyş gerek. Tanyş soradylar şuňa. Bolmasa hem e, bilmem 15 milyon dediler, 20 milyon mu pul bermeli bolamyş. Yani tanışım bolmasa. Yo. Serediň neme bar da şu taýda. E, tanışyň bolmasa indi bir meselesi şu doktorlyk meselesinde e, gürrüň edip geçelim. Emma hemmesine hem degişli, hemme sferasyndakilere de bir tanyşlyk meselesi bar ýeri bolsa da. Indi serediň ildeşler tanyşyňyz ýok. Puluňyzam ýok diýelim ýa ýetmeýelim de ýetmedi diýelim-de ene-atalarymyz, ogul-gyzymyz, çagalarymyz bizleriň şu şu tanyşlyk meselesinde gaty gaty kän jebir çekip oturan, azap görüp otypdylar. Nirä barsa oçura durady ullakan eneler. Dem howa ýetmedi, howa yssy diýip häzir inanyň ki ýurduň içi bilen gürrüňleşýän palan ýere bardym, oçur, öre bardym, oçur dedi, ullakan eneler dedi. Ullakan aýallar dedi, şuň ýaly kynçylyk çekip oturan dedi. O görüp gapdaldan seredip dedi ýaman bolaman dedi. Muny elbetde ýurduň daşynda biraz ýaşap görüp baran ildeşlerimiz aýdyp oturan. O iyi ýurduň içindeki adamlaryň gözüne ilmedi bu zatlar. Şu düşünjesi akyly ýeten ildeşlerimiz baryp görüp şu, şu gürrüňlere dedi. Bankyň öňi dediňiz ýaňky ýaly başga ýer bolsun nire barsa oçurtda dedi eneleriň gynalyşy dedi meni ýaman etdi dedi inan dedi muny erkek adam gürrüň öwreten özem ýaňky enelere dik maňa içimiň köýen ýeri dedi bu eneler dedi Ogul dogmadymy dep aýtdym dedi öz-özüme. Bularyň ogullary ýokmyka? Şu režimiň ýalňyşdygy, şu sistemanyň ýalňyşlygyny görüp düzeltmelidigini şularyň ogullaryndan ses çykmadymyka? Enesi şuň ýaly gynalyp oturan ýenem dymyşyp otyr bu erkekler. Bularyň ogullary nirde dep öz-özüme şuň ýaly sorag berdim dedi-de. E bir içini ýakyp, bir içini ýakyp gürrüň berdi. E, içiler ýaly eşidip diňläp oturar ýaly inansaňyz. Öň bir gepleşimizde belläp geçdik, aýdyp geçdik şuny. Bizleriň ýurtuň içinde enelere hiç bir hormat ýok. Üstüni basyp basyp aýdýan şuny. Hiç bir hormat ýok enelere. Aýal aslynda aýal gyzlara, zenanlara hiç bir hormat ýok. Aýal gyzlara, enelere hormat bolan bolsa, munuň ýaly edip ýurt daşyna çykyp, munuň ýaly edip gul bolup ýürmezdi. Ýurtuň içinde enelerimiz munuň ýaly oçurlara girip ezilip ýürmezdi. Hiç hormat ýok. Ýa ony serediň şu ýerde meni bir tanyşlyk meselesi, ýalakalyklar, ýaňky namartlyklar, haka hak diýmin, ýok ýurduň içi düzük diýen adamlarymyz, ildeşler görüň nirelerde nähili gelip täsiri degip oturanda bize nähili zereri gelip degip oturan. Biziň enelerimiz gowy durmuşda ýaşamagy mynasyp dälmi, hak etmedilermi? Hawa. Kim olar bizeriň enemizi, çagalarymyzy, maşgalamyzy onuň ýaly agyr durmuşda ýaşadar ýaly kim olar? Sorag berip görüň özüňiz tanyşyňyz bolup geçsin tanyşyňyzda. Emma o tanyşyňam Tanşymyzam özümiziňki käbir ýerde geledi. Öz seniň ýaly adam şu. Tanşyň. Özüň seniň bitirip biljek işiň şu an, ýani bitirme. Bular spesialny döwletiň arasy, döwlet işgärleriniň arasyna girip, bularam, ýani şu tanyşlaram ýalakaly edip, bulara hem hak çykaradylar. Aslynda hem özüne alyp galadylar kakoýta prosentini, bulara hem hak çykaradylar. Aslynda ene şu e, zat da, her ne desem, şu zynjyrlama bir proses da bu. Bu her kime ýaňky arasynda ortada duran üçin neçen bir adama belki bunu neçen bir adama geçerdi o pul beren pul. Mesela 100 dolar beren diyelim. 30'u buna, 20'si buna, 10'u buna kalan da 5, 5% belki özüne kalan. Indi karan indi Tanyşlyk meselesinde şu ýerde şu hem barda. Yani sadece çagalar bagyna çagasyny berediler. E, tanışynyň çagasy bolsa gowy seredediler, bolmasa ýaňky çaga düzük hem seretmediler-de. Bu çagada näme güne bar? Tanyşmy gerek indi bu çagaya seretdirmeye? O oň ýaly bolsa 20 o 20 sany çaga bar bolsa 20 sany nýankasy kim o? Enekesi mi gerek o taýa? Bu nähili boldy bu ildeşler? Ne meniň men bula meniň başyma geldi ne. Gelin e, çagalary sadya berdi de soň şu alyp berende bir 3 ay mı 4 ay boldy muňa dedi. Bilmem 8 Mart'tym ýadymda ýok haýsy baýram. Bir mat, mat alyp berer. Sebäp dedim, näme alyp bermeli dedim. E, ya olma ýagşy karasyn, ya agtyňyza ýagşy karasyn. Aýtdym, kara dedim. Agtyma ýagşy karajak bolsa dedim, aýlyk alady o dedim. Ha berekella. Oňa hem pul berip işe boldy. Sen dedim haz dedim hazırdan öğretsen soň indik ay indik gezek dedim daha getirip za sorup senden az bir material versen dedim. Yani bir tanyş üçin sen oňa ýalakalyk edesen, ulamsyn seni beçeňe ýagşy garydy. Ha. Ine. Ýaňky Özlerimiz öwretdik. Özlerimiz öwretdik. Ne jemgyýet öwretdi. Ýok, özümiz öwretmedik. Özümize öwredildi bu işler. Soň bizler dowamyny alyp bardyk. Şonda desek has dogry geledi bärsi. Siziň ýaňky aýdyp oturan problemaňyz bir sizde däl, serediň. E, siz az gepleşigiň dowamynda näçe sany başyňyza gelenini gürrüň berip sizde. Bu her bir ildeşimiziň her gün başyna gelip duran zatlarda. Şuňa hem, o şuňa hem bir ýalňyş düşünje goýarlar-da, bu syýasatmyş, muňa garşymaly dälmiş. O kim aýtdy? Tanyşym aýtdy. E seniň o tanyşyň e, seniň aladaňy etdimi indi şu taýda? Ýok, seniň aladaňy eden ýok-a. Naborot seniň şu şuň ýaly durmuşda ýaşap, e, oňa pul eltip bermegiňi, e, öňüni, altyapysyny ýap, e, hazyrlap bar oturanda taýýarlap. Şumy tanyşlyk indi? E, geregi ýok oň ýaly tanyşlyk. Meni daşary ýurda çyksaň, e, tanyşam gerekmez. Gül ýaly garydylar. Çagaňy hem, o, işiňi hem, hemme zadyňy hem edip durupdylar-da. Tanyş geregi ýok. Oçuram ýok iň nemesi ýeri. Şuda ýerimizde ine e, beçelerde sadýan baradylar mekdebe. Hiç biriniň tanyş bilen, tanyş üsti bilen bir zat edenini, ýa tanyş üsti bilen sadýa barany, mekdebe barany eşidemzok. Hemmesi barady как положено. Ýazdyradylar. E baradylar mekdebe hem sadýa baryp ýörerler. Hiç kanaka tanyş bilişi ýok bu ýerde. E hemme bela hemme bizleriň ýurtda. Bizleriň jemgyýetde. Hawa, garaň bizleriň jemgyýetde diýen ýerimizde şuny aýdyp geçelim. Has ýerlikli bolar tek hem ildeşlerimize düşünerli bolar ýaly. Meniň özbekistanly il tanyş biliş dost ýarlar bar-da, bularam e, biziňki ýaly bolmasa-da biziňkiniň ýarysyny gürrüň berediler. O tanyş gerek hemme ýerde o bu diýip. Diýmek näme bolady bärde? Orus imperiýasyndan kalan ýaňky sistema bu. Biz mundan çykmaýymyz gerek. O bizi orus e, aýdydylar korydy, morydy diýip ýok. Bizi orusyň sistemasy, ýaňky rejim bize ne şuň ýaly durmuşlarda ýaşadyp ildeşler. Düşünseňiz. O. Köpüsi tanşy barlar aýda durandyr. E, meniň tanyşym bar, meniň başyma muň ýaly zatlar gelmedi diýen ýaly bir hili düşünjeler bilenmi e, ýaşadylar-da. Aslynda ýok, oň ýaly däl. Hamala tanşy bar adamynyň başyna gelmejek ýaly duýgusy bar-da. Hamala berden näme nähili diýsem size jennetden bir ýer alyp goýan ýaly e, düşünje gürrüň düşünjede ýaşadylar-da. Ýok, hemmämiziň hem başymyza gelip duran. Ýaňky tanşyňyz gitdi, soň siz kim bolduňyz? Şu taýyn oturyp bir pikirlenip görüň ildeşler. Tanşyňyza bir 5 ýyl oturdymy ýokmy, ýoguna ýanadylar. Ýa özi çykyp gidedi ýa ýene bir soň siziň tanşyňyz ýok. Soň nähili durmuş görmeli siz, nähili ýaşamaly? Soň gidip ýene bir täze tanşyň tanşyny tapyp, oňa ýallaksyrap, ony öýüňize getirip, iýdirip, içirip, şonuň öňünde mi ýazylyp ýatmaýy düşünipsiler ildeşler? Dogry dälmi? Ha dogry dogry. Aslynda garasaň, e, ýagny gep gep açyp gidip oturan da hiç bu izi gutarmady bularyň. Izi gutarmady. Çünki her adymda aeroportdan indiň, da şu mazara girinçe tanyş, tanyş, yani hemme ýer tanyş. Lüboý bir Ýok. ine bazara bazarda oturyp zat satjak bolsaň, mesela aýdaman, bazarda oturyp zat satjak bolsaň, şuny Hä. normal ýer tutmak üçin hem tanyş gerek. Tanyşyň bolmasa şu ýeriň berilmedi saňa. Yani şuňa pul beresen, şu tanyşyňa soň saňa bir bir metr normal ýer beredi oturyp zat satmak üçin. Ýalanmy? Ýa, Durmuşda dogry. zatlar. Häzir siz şu ýerde Umyda hanym aeroportdan diýdiňiz-de, ýalňyş düşünmäň ýenem, ýok aeroportdan däl, biz eneden doglandan ýaňky mezarlyga barynça biz tanyş gerek. Gitsek mesela diýen, ýurtun daşyna içeri gitmem de, hazır ýurtun daşyna içeri gitmem, başyna şu zatlar, tanyş, biliş, işe girecekse mesela ýene bir de biraz yine конечно Türkmenistan'da muht işe alynmady, oňa hem tanyş gerek. He. Gittin işe giremen sen işe girmek üçin pul. Evet. E, şu ýerde tanyşly meselede bir zat ýadyma düşdi de şuny aýdyp geçeyim de neme bir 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 iki hepdem bolandyr ya üç hepdem şunuň ýaly birisini şu ýerde Türkde öňümden çykdy da soň. Näle oňatmysyz zat desem, hawa dedi, arada görünmediňiz falan desem, ýurda gidi geldim dedi. Oho dedim. Soň normalnymy, oňatmy desem, hawa dedi. Soň ýola kança çykardyňyz desem, birinji aýdan gepine garaň neme diýdi. E tanyşym bardy dedi. Şoň şoň ýanyna bardym diýdi, pasport tazaladym diýdi. Hä diýdim. Soň pasport tazalamaýan näme şetdi, kança gitdi desem, Meniň diýdi, pasportymyň 9 aý wagty bar eken diýdi, original wagtynyň dolmaýyna diýdi. Şonuň her aýyna hem 100 dollardan berdim dana 900 dollar berip pasportymy tazalap gaýtdym ýaňky tanyş tanyşa diýdi. E düşünip görüň, tanyşyňyz bar. O pasportyňyzyň wagty hem bar eken 9 aý. O oňa hem her aýyna 100 dollardan şu taý ýaman interesinde her aýyna 100 dollardan berip e, pasportyny täzeleýän. Şu tanyşlykda ildeşler. Gülesiň hem gelerdi elbetde bir samsyklyk bu zatlarda. Garaň hazır e, sal ine mesela migrasiýada ine ýakynda gelen ildeşimiz şunu hem aýdyp geçdi. Häzir ine e, pul almany bir başlygyň ýanyna giren wagty dedi, biri dedi pat diýe aýdan dedi. E, men daşyna çykjakman, meniň ine şunda şunda wizam, kimligim bar. Ýöne pul bermelimi? Dawaýdan soň başlygam aýdan, e, nähili pul zat dese, çünki alyp oturdylar diýen. Çünki de pul berip oturanlar, pul alyp oturanlar bar diýen. Soň bir hili bolup dedi, haýran galyp dedi, ýok, e, ýa pul bermäge gerek ýok, şindi zat edemiz, bez oçer girizese zat dep alypdylar ýaňkyny. Ine gara, e, hazır indi şu biraz gine ine puly e, altdan altdan gizli gizli alyp edip oturdylar. Ýöne şunikide bir problema çykan indi e, şu lüboý bir pasportyny dogurlamakda harpynda zatynda ýalňyş iber ýalňyş koýberip tazaldandan gel ýene indiki gezek gel bunda ýene bitte ýalňyş bar bunu tazalap gel dep spesialny uzaltryp oturamyşlar ine şulam уже ine şu ine şu tanyşyň bolmasa uzaltyp oturadylar pul almak üçin. Ýow, ýaňky tanyşlara indi hanym başlan sözüňizi böldüm. Dowam edäýiň bolmasa. Ýok, ýok, gutardy aýtdym. Indi tanyşly meselesinde e, has bir içgin içgin uzun uzun gürrüňini edesim gelip elbetde bir sagada ýakynlapdyr da wagtam. E, şu tanyşlaryňyz ildeşler haýsy biriňiziň eneňiz ataňyzdan baryp ýa maşgalaňyzdan ogul gyzyňyzdan halyny hal nimesini sorap hal ýagdaýyny sorap e, sizden habar alyp oturan ýa size kömek edip oturan şu ýerine bir düşünip görüň ildeşler. Haýsyňyzyň tanşyňyz maşgalaňyzdan eneňiz ataňyzdan baryp hal ýagdaýyny sorap o meniň tanşym tuşu diýip size kömek edip oturypmy? Ýok kömek eden ýok. O şu ýaňky tanyşlara da ýüzlenesim geledi-de. Siz e, ýadyňyzdan çykarmaň, Orus imperiýasynyň düzen protokolyny halka garşy iş alyp barypsylar. Bu zatlar gaty erbet zat. Halk muňa düşünen wagty sizden soraryny sorar. Muny ýadyňyzdan çykarmaň. Ine şu ýurtuň içine köp habar gelede prosente pul alanlar. Hmm. Goşa dyrnak içinde e, bankirler bar. Ewa. Öýünde oturanlar. Ine şular tanyşlaryň üsti bilen e, palança palança tanyş prosente pul beredi, palançanyň puly bar. Ana berseň e, neçe adam pullaryny aldyrdy şunuň bilen. Hawa. Prosente pul işlimiz, prosente pul berip, ina ýurta çykmak üçin mesela, ya bir zat, bir toý etmek üçin, bir, bir zat etmek üçin pul gerek bolady bir maşgala diýelim. E baryp pul alady, ana şuna prosent işläp, şulam ne tanyşlaryň arkasynda. Ýo. Ey ýurduň içini kellesine diýipdiler, Umida hanym. Gep aýdara söz, söz köp-de. Ýaman köp yani açylyp açylyp gider de al oýlany otursaň köp zatlar bar da ama onuň üçin uzun bir e, sagat gerek bolady. Şunuň üçin ine ildeşlerimize ine kommentlerde ýazsynlar. Nähili işler bilen tanyşlaryňyz tanyş bilen işleriňizi bitirdiňizler mesela. Haýsy tanyşlar bilen haýsy işiňiz bitdi ya da bitmedi. Näçeye bitirip bildiňiz diýip şony hem aýdyp soran indi hanym. İçinizde e, tanış gerek boldy. Ana şulary ýazyp geçseňiz kommentariýalara. Ýok ildeşler biz tanyşlyk nemesinden çykalym dana o dogry nemeni sistemany kurup dogry durmuşda ýaşamasak biziň çagalarymyzyň hem gelejegi ýok özümiziňki hem hiç birisiniňki ýokdur şuny unutmaň hem ildeşlere hem tanyşlarynyň tanyşlaryna çenli aýdalym şoň ýaly diýip. Tanyşlaryň tanyşlary, palançanyň tanyşy, çistiýançanyň tanyşy wagtyňyz geler. Ana şu şu wagty görälik hany. Nimşe etjek sizler? Hawa. Ýa. E aýdara söz köp Umida hanymdan. E, wagty uzaga çekmelim, diňleýjilerimizi ýadatmaýalym. Ýaňky aýdyşyňyzda hemme ýer tanyş bolup giden Türkmenistanyň içinde. Ýa kyrkaýakda hemme ýerde bar tanyşlar. Howwa, wah, ýaňky aýdamana, hem erkekler, hem aýal gyzlar hem haýsysyna garasaň tanyşym bar diýip iýmin, içmin esasan neme-de aýal maşgalalarda köp dogry geledi. Iýmeýärler, içmeýärler, özüne seretmeýärler. Emma ýaňky puluny jemläp-de eltip berediler-de ýaňky tanyşlaryna. Bu nähili tanyşyň boldy diýip sorak soraýan. Bilemok diýdiler. Pasportymy düzeltdim diýdi. Bol, bolmalymy zat şu? Ýok. Şuňa janym ýanady meniň. Bu utanç goşa dyrnak içindeki döwleti, конечно, bizede döwlet ýok. Döwlet bolan bolsa muny tek tanyş diýen zat gerekmezdi. Goşa dyrnak goşa dyrnak içindeki döwletiň aýaklary, ýalakalary, pathalary. Ine siz tanyşda bilýänleriňiz kimler? Şu şu tanyşyň üsti puluňyz bolsa, конечно, pulam almaly emas bu zatlara. Puluňyz bolsa hiç kanaka tanyşam gerekmez, zaten prямой kapysyna girip çalyp özüňiz işiňizi bitirip bilersiz aslynda. Ýöne bizede aýdyşym ýaly döwlet diýen zat ýok. Hiç kim bilen hiç kimiň işi ýok. Adalat diýen zat ýok. Hiç ýere özüňi sözüňi ýetirip bilmesen. Çünki ýok. Hiç bir býokratiýa işlemedi bizlerde. Aynen. Býokratiýa diýen zat ýok. Býokratiýa bolmany üçin ine şu tanyşlyk. Ine hazirki býokratiýa diýenlerimiz ine häzir şu sözüne de oturanymyz tanyşlar. Aynen. Tanyşlar. Bolmasa hiç zat ýok. Oý, ýenem gep, gep açyp barotan Umide hanym serediň. Şu tanyşlyk meseleni käbir ýerde Türkiýede gara iş etmek üçin hem şo şo ýerlere çenli hem şu tanyşlyk diýmeli meseleni getiripdirler inansaňyz. Tanyşlyk meseleni şöýleçe getiripdirler. Obычny dom prawleniýa ine býokratiýanyň iň köp mäkkem oturyp işledigen ýeri ine dom prawleniýa JKK dom prawleniýa daže şunda hem tanyşyň bolmasa şuňa hem girip bilmesen şuň gapysyny hem çalyp bilmesen dom prawleniýanyň obычny dom prawleniýa bir kakoý-to peçat kakoý-to kol çekmek üçin hem tanyş soradylar. E bir zat e, siz dom prawleniýa diýen zat bir zat ýa-da işte gepi gep açyp wagtam uzun boldy ildeşler bagyşlaňyz elbetde neme Biziň dom prawleniýada başlygy türkmen adam. Tamammy? Ýaňky paspartiska diýdiler-ä. Kol çekedir on ýenem bir zat. Şo ýerinde orus aýal oturan. Serediň. Şu men pikir edemen şo ýerde hem ýaňky Sapar aga aýdýar mekdeplere çenli hem KGB giripdir zat diýip. Ine şo taýda hem şonuň adamy oturanda. Şu at familiýa ýazyp alyp şonuň ýaly ýerlerde-de şo KGB-ye işleden adamlar oturan. Ýa şolaryň adamy oturan serediň. Ýokmy biziň öz milletimizde? Dogry belläp geçdiňiz bir zat ýadyma düşdi. Hazir öňler ýokdy o zatlar. Öňler men eşitmedim o zatlary. Hazir ine şu dom prawleniýa şu KGB zat denizi ýadyma düşdi. Belki ne ýurt ildeşlerimiz bizleriň gepleşiklerimizi eşitse bizlere hak berer dogry da aýdar. Dom prawleniýada 3 arkany sormuşlar. Yani 3 arka dom prawleniýada nimeye gerek? Ne şunu hem belläp alalım. Bu Şu gep Ya ýagşy ýagşy Az bir minut Umide hanym. 3 arka. Mesela işe girecek bolsan 7 arka soruyorlar. Ama dom prawleniýada dom prawleniýada 3 arka diýen zat nimeye gerek? Geçen bir meniň hem şu başyma geldi. Şu şuna ýadyma düşdi. KGB däniňize. şu dom prawleniýe däne ýadyma düşdi. Çömerde üç arka, öň ýokdy bu zatlar. Üç arkasy bar, ýedi arkasy bar, arkasy köp bularyň, Umyda hanym serediň. Bu bir rež neme, režimiň halky kontrol astynda saklap, şolaryň spisigini toplap durmagyň bir mehanizmi-de. Hem şolardan han nirä gidip oturan, haýsy aýda näme iş etdi, o etdi, bu etdi. Şonuň ýaly baglanyşdyryp orientirowkasymy ýa bir özleriniň nemesi bardyr bir düşünjesi o taýda elbetde. Şonuň ýaly bir sistema-da. Indi syn etseňiz, ýaňky domprawleniýeden hat getir diýdi. Näme hat getir? Islendik bir işe ýa bir nirä barsaňyzam domprawleniýeden sprawka soraladondyr. Gidibem ýaňky imенно şo pasportskasyndan alasyz ýaňky haty hem dany Barjak ýeriňize, gerek ýeriňize şu sprawkany eltip beresiz. Bu nämeye gerek? Bu diýmek bärde şu orus režiminiň kontrolyny, ýagny şolaryň ömrüni uzaltyrmak üçin alyp barylýan işleriň birisi diýip düşündim-de. Ama şu üç arka dänimem şuňa getirjek bolan şu bir e, adamlara ýa aýdyşyňyzda halky jemgyýeti kontrolyň e, kontrolyny tutmak üçin ýa üç arkasyny bilmek üçin yani men doğrudan hem bu zatlaryň haly e, detaylı düşünip bilem ýokdy ama benim başıma gelen üçin az ýadyma düşdi zat. Sebäp yani üç arka diýen zat. Mesela men çaga wagtym ya da bundan birazcık ulalan soň dom prawleniýa işimiz düşen wagty bar bize de hiç bir üç arka diýen zat soranlar ýadyma düşenmi? Aslında şu dom prawleniýa hanym mende internetim gitdi. Paýok, paýok aljak bolsaňam, paýok üçinem dom prawleniýadan spravka soradylar. Şu gyzykly ýeri şudur. Какой-то paýok. Hawa, hawa, dogry aýtdyňyz, dogry, dogry. Şo ýadyma düşdi meniňem. Nirde sen paýok almak üçin dom prawleniýadan spravka alyp oturtman diýip. Aýdylan. Ha bunun bu gepleşigiň izi gutarmayacak. Doğrudan wagtymyzam boldy. Şu indi ildeşlerimiz ataly zaty topu. Bar bolsa şuň ýaly tanyş tanyşlaryňyz, palança palança tanyşlaryňyz nime iş bitirdi ýaňky aýdyp geçende şulary ýazsaňyz kommentariýalarda. Hawa. Onda jemläýelimmi Umyda hanym? Köp sag boluň Arslan Bey geleniňiz üçin. Ildeşler sizem sag boluň. Bizleri diňläniňiz üçin. Indiki gepleşikde görüşmek üzere. Hawa sag boluň ildeşler.